Salam dostlar. Təhlil texnologiyanın ikinci sanına hemmənizi xoş gördük. Bu sanımızda ben sizin bilen ViewSonic 27 inç monitor tanıştıracak. Gelin xas içkin seyredelim. Bu monitor esası ayrıtınlığı sRGB renk standartlarına, yukarı hil renk standartlarına iyi olmalı. Ondan da hem bu monitorun esası ayrıtınlıklarından biri grafik monitör olmalı. Grafik monitör ne? Grafik dizaynçılıkla meşgul olan grafik dizaynerlar için renkleri en doğru şekilde görmeli. Sebebi onlar için renkleri en doğru şekilde görmek onlar için mühim. Gelin xas içkin seyredelim. Kutunun açımında bu monitor 27 inç olan için kutun görünümü şollulukta. Seyredemizde haysinden başlayacağım şu an bilem içine diysen çok saat var. Gelin şundan başlayalım. Bu ne emelat? Kılım kocadan çıkaralım. Kapçağı şimdi. Dostlar görüşünüz yarak. Gün birinci bilen elimde ViewSonic yazılı, logolu monitorun ayağı çıkıyor. Monitorun en aşağı bölüğü. Ve başka şeyle seyredemizde iki tane güç kabili yer alıyor. Güç kabiller var. Dostlar tek monitoru yetmekek kutunun monitoru ne derecede koru şekilde kaplandığını oraya berde şeyle seyredemizde bir saniye koruyucu neme çıkıyor, kap çıkıyor. Bunu yere koyup biliriz de gereği yok. Yine dostlar tayar mı? Monitor açacağım. Tayar olsanız açacak. Benim doğrusu sabırsızlıkla karışacağım bu monitoru görmek için. Hanımın ayağını biz bağlayalım. O dostlar monitoru ayağını biriktirdik. Diysen ıkçam diysen gruplu yağdayda dur birine hiç ili kaçmağına hiç ili bir şans veren yok doğrusu. Kabillerim dostlar görüşünüzde içinde 3 tane kabel çıktı. Bunların bir de gereği yok. Bunları ayırsak borgula. Seyredemizde dostlar görüşünüzde yarak monitorun yüzünü artık maç hiç zat yok. En sağ bolluğundan en sağda en minimalist şekilde dizayn edilen. Hatta ben size arkasından morkazayım. Başta arkasından aşağıya. Görüşünüz değerli dostlar. ViewSonic logosu knopkacıkları yani açılış düğmesi ve beyleki kontrol edilen knopkalar hemmesi arkada yer alıyor. Ondan dışarı berde mesela içine kabille girişleri berde görüşünüz yarak dostlar bir saniye Type-C girişi, iki saniye Type-A USB girişi, bir saniye HDMI ve bir saniye mikrofon girişi görünüyor. Yani kardeşim dostlar beni en doğrusu beni beğendiren şunun beni özünü çeken dadı dizaynı, daş görünüşü tabi bolluğundan sağda bolmağı benim için hem mühim ve bu dövrde yiyen köp adam öz ulanyan encamının bolluğundan sağda bolmağı has minimalist şekilde bolmağını isteyede şu sebeple hem şoları yalık dizayn tayyorlar için niyetlenen dizayn. Bu monitor esası grafik dizaynerlar için, suratçılar için, montajçılar için, video montaj edenler, surat montaj edenler renki en doğru şekilde görmeye mümkünçülük veriyor. Mesela köp monitor, beyleki monitorlarda monitorun yerini yüklediğinde ya olmasa başka yere geçirende monitor şovur renkleri şovur doğrulukta görkezmen oluyor. Yani bu monitor nerede geçirende, nerede işlende de yerini ne hil yüklesem bu monitor şovur doğrulukta renkler görkezliyor. Renk doğruluğu aslında renk
kalibrasyon diýilýär-de. Renk kalibrasyonu näme? Renklerin sağlamak, sağlaşykly ýagdaýa getirmek. Bu ViewSonic monitory eýen fabrikadan gelen ýagdaýynda renkler sağlanýan ýagdaýda gelýär. Renkleri dogrulan ýagdaýda gelýär. Ýöne beýleki ençe monitorlarda belli bir dowamlylykda renklerini sağlap durmaly, dogrulap durmaly bolýar. Monitory şeýle seredemizde başga siz üçin aýdypjak nämelerimiz bar? Ýa-ni diýişimýärlik hemme zat arkasyna ýerleşdirilen we ekranyny şeýle seredemizde ekrany mat görnüşini, mat renkini. Bu mat renkin, bu ekranyň mat bolmagy size ekranyň öwüşmek diýilýär. Öwüşmeginiň, ýagny reflekt etmeginiň öňüni alýar. Ýagny siz meselem ekran gara ýagdaýynda siz ekranyň arasynda hiç zat ýüzi görnmek, ýa bolmasa kino, video görüp oturýan ekranyň gara böleklerinden, ekranyň garanky böleklerinden hiç zat öwüşmegi ýok ýagny size. Dostlar, men size has içkiň, has jikmejik aýratynlyklaryny aýdyp içiňizde gysyrasyn berenok. Siziň esasy bilmegiňizi isleýän aýratynlyklaryň biri sRGB renk standartlaryna eýe bolmagy. Şeýle seredemizde dostlar, meni iň begendiren, iň şat eden, diýsem begendiren aýratynlyklaryň biri hem monitoryň size göre iň ykçam ýagdaýda bolmagy. Ýagny siz gapdara meselem şeýle görkezimde çepe sağa öwürüp bilýäňiz, ýanyňyzda birini birdak görkezjek wagtyňyz kömek edýär. Çepe sağa ýa bolmasa ýokaryk, şeýle görkezin. Aşağı, ýokaryk. Aşağı, ýokaryk edip bilýäňiz. Ondan daşary öňe ýene bir gedek ýany ýokaryk ýa bolmasa ýene-de aşağı şekline bakar, aşağı tarafa bakmagyny üçin edip bilýäňiz. Ýagny aşağı tarafa bakdyryp bilýäňiz. Ondan daşarym dostlar, meni şu monitoryň, ýagny şu ekranyň iň begendiren aýratynlyklaryň biri. Ekranyň ýanky öwrülýän taraplaryny görkezdim. Ýöne iň meni begendiren tarap hem ekranyň dik ýagdaýda ulanyp bilmegidi. Ýagny ViewSonic monitory size ekranyny dik ýagdaýda ulanyp bilmegidi hem üçin edýär. Meselem bu dik ýagdaýda näçe ulanylýar diýip sorasaňyz, hani belki bunun dik bir monitor dik ýagdaýda gören närseniz ýa bolmasa monitory dik monitor alyp ulanyp görenler bolup bilersiňiz. Sebäbi soňky model has ýokary hili monitorlar şol aýratynlygy üçin edip başladylar öz ulanjylar üçin. Ekranyň dik bolmagy esasan näme peýda edýär diýsek, programistler bar, suratçylar bar, suraty düşürýän ýa-da bolmasa montaj, video montaj edýänler. Meselem diýelim siz Instagram Reels üçin, Reels formatda ýa-da TikTok üçin bir video montaj etjek bolýaňyz, oňarjak bolýaňyz, siz üçin diýsen rahat düşür ekranyň dik bolmagy. Ýa bolmasa programistler bilýänler, ekranyň dik ýagdaýyna kod ýazmak has diýünden başga duýgda. Özüm hem azalok programmerler bilen kodlama bilen meşgul bolsam, bu duýguny bilýän. Ondan daşarym suratçylaryň köpüsi kamera bilen monitory, ýagny ekranyna bağlap, kabel bilen bağlanyp suraty düşürenlerini dik formatda göni şol mahal görüp bilýärler. Meselem suraty alırlar, göni şol alan suratlarynyň ekranyna görünmeklerini sağlap bilýärler. Awa dostlar, bu monitoryň bahasy barada aýtsak, bahasy beýleki monitorlara görä gymmatdyrak bolup biler. Ýa bolmasa siziň öz budjetiňize görä has gymmat bolup biler. Ýöne bu monitor esasen profesional grafik dizayn bilen meşgul, dizaynçylyk bilen meşgul olanlar ýa bolmasa video montaj, surat montaj edýän profesional kişiler üçin niýetlenenden sebäpli olaryň alýan girdejisiniň ýanyna Canva göze görünen bahasy. Dostlar, ýa-ni men size renk sağlaşygy barada aýdypdym, ýagny kalibrasyon barada aýdypdym. Kalibrasyon ýa-ni aýdyşmýarlyk beýleki monitorlar, beýleki köp monitorlar belli bir dowamlylykda kalibrasyon etmeli bolýar, renklerini sağlap durmaly bolýar. Sebäbi olarda ViewSonic ýalyk göni fabrikadan gelen renkler sağ ýagdaýda gelmän bilýär. Oň üçin hem bir çözüm bar. X-Rite kompaniýasynyň Display Pro adly bir enjamy bar. Bu enjam bilen dostlar ekrany biriktirip, ekranyň ýüzüni biriktirip, monitoryň ekranyň ýüzüni biriktirip, renkleri düzläp, sağlap bilýär. Şoňa okuýuwa. Şuny şol dowamly monitorlaryň renkini sağlamak üçin ulanýarlar.
Onun daşary edil şu kampaniýanyň ýene bir önümi var, ýene bir enjamy var, kiçijik. Bul Color Checker Passport ady. Bul esasen muny suratçylar köp ulanýar. Kamera enjamy suratlar, renkler tanıtmak üçin has dogry ýagdaýda renkler alyp bilmesi üçin renkleri kamera tanıtýarlar suratçylar, suratty düşürýänler. Şoňa kömek edýär. Bulam şeýleje, näme üçin muňa checker pasport diýenleriň sebäbi, pasportyň daşşagyşynyň gowrumyna da pasportyň gowrumyna diýip ullugyna diýip bilersiz. Hawa dostlar, teknologiýanyň ikinji sanynyň hem soňuna geldik. Bu bölümimizde siz bilen ViewSonic 27 inç monitor bilen tanıştırmaya çalıştık. Ähli soraglaryňyzy, ähli pikirleriniňizi monitor barada tesvirlerde belläp bilersiniz. Indiki bölümlerde görüşýänçek, hoş sag bolun.